Assalamu alaikum. Mehriban adamlar. Qowum ýaşyny taplyňyz. Efirlerini dinleýänler näçe günmäri. Kim kime dümdüme bir oğlanlar maňa söýülip ýatyr, türkmenlere söýülip ýatyr. Bir ýerde ýok olan neresi nemeni blogger gynap ýatyr. Biri marlara söýýärdi, düşünýär ýalyk bolmady. Başga aladaňyz ýerdiňiz ýok ýalyklar. Yani sizin ejeňizi bacıňyzy söýüpdir da mysal üçin. Şonu söýgenden şolat bolanak ýokman, yani ejeň plan edenýän gidip ejeň plan edip bilmeýär, başarmaýar. Bu arketege çöp sokýar. Üns vermän geçin gidin. Yani gelip kerkim namys elbetde. Sağ olun diýeni o derejede çykdan çykyp, yani gyýgyryp her tarapdan birin günäkär gözleýär. Köşeşmeýärler. Oňa üns vermeler o zatlara, söýülýän zatlara. Yani millet söýünür, geçer. Bir ýaşlyk edipdir, samsyklyk edipdir we şu dawaň içinde sen barmy, ýokmy, näme sebäpden söýüpdir. Çünkü ilki başda belki oň halkyna ýetenler. Men öz düşünjem milleti aýramak men. Yani bu Owgan, bu Eýran, bu Özbek, Kazak, o adam birinji oçu şu dünýäniň ýaşaýjysy. Nemelerin tapany, ýewreýlerin tapany, milletleri bölmek. Bäri Owganstan, bärisi Türkmenistan, ýene başga milletler diýip biziň barymyzyň düýümüz bir ýerden gelip çykan. Yani şu zatlar söýgünçler. Ýaşlara bolýar, yani ýaş da bolar. Gany gyzgyn, konumat, men barýan. Ýöne ýaşy bir çenden geçenler bar aramyzda. Ýaşy bir çenden ýenen 29-30'un üstü. Şu ýaşlara deýişli. Siz etmeýän işiniz ýokmy? Yani şu zatlara goşulşup ya olaýal namysçyň bolýan, gülýalyk namysyna ýeten adamlar bar. Birini Türkmenistanyň öz içinde näme üçin şolardan alaňyz? Yani bu zatlar afişa, reklama, göz boýaýçylyk, ünsi başga erik çekmek maksat. Maksat berde biziň ejemizde ýetdi diýen adam däl. Lüboy ýurduň içinde de bar. Orsada bar. Ýene Orsan Ukraina şumat özara söýüşli bir-birine at takýar. Emma ikisi bir millet şolaň. Yani dini bayramçylyklary ählilady bir dilem bir daşy. Şiwesi tapawutly. Ýene şuma urşukly şolar. Kim gadan ýaşandan daşyndan şolara ýarag berýänler gadanýa iki dogan urşandan näl? Owganly türkmen, Irakly türkmen, Eýranly türkmen. Näme üçin Serdar Azmun diýeli Eýranly türkmen biz öz türkmenimizi buýsan ýaşaňa. Bir Owganly gelip söýüpdir. Ne olar Owganlyň baryny bir aýakdan sürýär. Bu näil mantygy oglanlar men düşünip bilemok size. Ya elbetde agsagam bolar. Çünkü öz türkmeniň söýüp durasy öz
tiredesin, taýdasyn, bir ýurtdasyň söwüp dursa. Ya bir neýlik bir kiçiltmek adamy, kemsitmek, bir iň bir adama gelişmeýän hatta şu maksud häsiýetde. Ya yani men bir efire şeýle geçip barýakam gördümler o. Onuň Türk owanlaryny gaçyp gidipdir diýe. Ya bir nirde okudyň onu gaçyp gideni haýsy urşdan gaçyp gidipdir olar. Ankow yani owanlary gaçyp gidene gaçyp giden ýeketek biz şuma öz ýurdumyzdan gaçyp giden. Olam näme üçin gaçyp giden? Men şeýdi düşündireň ýetdi. Çağlaň üçin gowy gelecek isleýän bolsa türkmen çykýar. Debi bir ýurdun içinde oturýan, oňa gelecek ýok. Bir politika bar. Politikada nälik? Yani elita öz çağlaryny okudýar, garamaýak, öz çağlaryny okutmana ýagdaý ýok Türkmenistanyň içinde. Diýeli $20,000, $30,000 pul berip okutmaly, onuň çäreden çäre kelletiň içine hiç zat girene. Yani oğlum diplom alsın, oğlum ullukan yere işe girsin, oğlum başlık bolsun. Yani Türkmenin o derece oğlum açış etsin, oğlum dünya tanıtsın diýene aktanym oğlum başlyk bolsun, ya gyýdym başlyk bolsun. Gyýdym gowy ýerde durmuşa çykdym. Oğlum gowy ýerden aýalmas, gyýdy alsyn ýa. Düşünýärmi? Ya siz şo derece körmäý bilemem. Sizin bar aladaňyz şo owan doganlamy boldy. Yani gözüňizi, nazaryňyzy başga ýere çekýärler, bir bilgeçini diýe. Bulan politikasy şurýaly. Orta atda közi. İdaşynyň gelenlerem goşup hop berip durlar. Yani men diýjek goýanlarym şuma Türkmeniň aslanly problemasy owan türkmenlerde ayrımcılık etmek. Bilemek bir daha bolly efir yapyldy. Neyse. Neme diýjekdim men? Barlylarymyz şuma owanly doganlymyzdan täwüşmek däl. Aladamyz şuma ýurdumuzy ösdürmek, ýurdu peýda getirmek. Yani bu owanly maňa söwüpdir. Söwmendir, maňa wapşe bildirenek. Ya men öz türkmenim maňa söwüp durga, bir daşyndan gelip söwgen wapşe bildirenek. Düşünýärm, olam men doganym, olam türkmen bir dilli gurlaýar. Yani men ýurdumy orslar basyp aldy. Maňa araq içmäni öwretdi, doňuzyň etini ýemäni öwretdi, atyň etini ýemäni öwretdi. Olaram şolatdan kesilli maksum boldy. Yani men begenýän şolaň şu taýda owan sany galan üçin, bir owanyň ýarysy owan sany galan üçin. Yani olar araq içene, olar Kur'an-ı kitapdan ýörýär, şeriatdan ýörýär. Biz näme bilen? Bizi Nowgot ýerdi, Permay, Jivatmay, bir bayramçylyklar, faşizm üçin git urş, ata-baba bilen öl. O nämeňe gerek şunu? Şeýit gadanyň innem bir ortaň aşagyna egilip dursun. Şondan bir peýda barmy? Şondan peýda barmy? Ýok peýda. Sen
Oğanlaqı Türkmenleri at takmalar hatta o sana at takanlanım. Sen onun beyik olmalı. Görkezmeli şutayda özün neylik danadın neylik eylisem kare. Orsçu diýän men kurgazorun giň olmaly. Şunýarmy? Şol teman agdayan adamlara değişdi. Tak što olunur. Düşman oğanlar, düşman Türkmenistan'ın içinde oturuyorlar Yivreyler de Müslüman din ulanıp Yivreyler oturuyor. Halkı sömürüp egiller oturuyor. Onu ünsveren vaksız. O tayda namusunuz yoksun. Yine bir kakoyta var oğanlar da diyen için namus knopkanız basıl ya. Oraya litsem eğer 200'lü olmam. Başlarsanız yurdunuzu emdirip durun elite diýenine goşadyrnak için elite şoňa diýmeli. Neşe elite etçeň edip dur. Näme üçin? Bir ministriň ogly başga bir ministriň başga bir başlygyň gyýdyny öýrenýär. Näme üçin daýhan? Nirde eşitdiňizmi bir daýhanyň, bir çopanyň ogly ministriň gyýdyny alypdyr diýip. Bolup biler 10 случайдан, ya 10 neyme, 100 случайдан bir случай bolup biler. Olam случайно bilýän. Plan daýhanyň ogly, plan garybyň ogly ministriň oglyny öýlenipdi. Gatyretki. Diňe biziň ýurdumyzda, diňe dünýäň ähli ýurdunda bar. Biziň uje öz içimizde aýryp dursunlar olsa. Yani millet paratçılık öz içimizde bar. Levap, Mari, Balkan, Lüboy vilayet. Akıllı, ähli edaralan başı akıllı olan için, akıl kelle gidiýärde. Yani aslında olaya zat yok. Nime vardı? Levapli, başta birinci prezident, men bilýän prezidentim elbette. Prezidentim del respublikanın başında duran, men kim diýilýär şo döwürler bilemek. Yadymy şonaqda opşun. Gafurov vardı. Ondan soň Gafurov Brejnev kabul etdi Türkmenistan'ı Aşgabatda aýlady görkezdi. Şo Levapli. Şonda bazı millet paraçylyk. Adamlaryň öýlerine gidýärdi, men eşitdim. Şo Gafurov diýen adam, Levapli adam. Hiç şeýlek ýok. Emma bolun gelýär. Garaşdyrlyk alınýar. 27 oktyabr garaşdyrylmada tarihi ütgödülýär. Biz görüp duruz. Öňkü prezident tarihi ütgötjek boldy, aýlary, günleri ütgötjek boldy. Şumatga geldi, Şumatkyň kakasy elbette geldi. Gönüsesi ütgän, gurulmany başgaça gurulap başlady, aksenty başgaça. Näme üçin sen Niýazow ba wagty gurulaň akdyň? Näme üçin sen Niýazow ba wagty sesiň çykan akdy? Urban uly. Näme üçin sen atta çapan akdyň? Näme üçin pstrolog däldiň sen Niýazow ba wagty? Näme üçin sen çempion däldiň emme sportdan? Näme üçin sen imin noýşol adam ölensoň, birinji diktator ölensoň, sen emme zatdan çempion, emme zat kitap ýazajysy bolýan? Näme üçin bundan öň edip görkezdiň şo zatlary? 90% milletin 90% Türkmenistan'dan bahsedýän men. Täze nesil, imin noý täze nesil, tupoy. Näme üçin tupoy? Sen teräwi ol ýetişdirýän bu döwletde. Stalin öz döwründe maşinisti, traktoristi aldalim oturtdy parta bilim berdi, zorlan. Ýurdu mesleniydi, bilýärmi? Lenin, çikistler, nemeler geldi, İliç'in komandası. Lenin Şwýçaryadan geldi, onun eýlekiň ady näme diýişin? Çikist ýanyna. Olam Amerikadan geldi, Yivreyler. Bar elitana gardy, halkyň eli bilen.
Onun geliden öz adamı, öz İvreylerini, emmerdi İvreyler oturttu. İvreyler hem neyme? Qow yer sayla, o yıldız yeri, kabinetleri. Halkı, ayfı qarşıman politika diye. Bir özümüz sözer to politikanı. Siz işin dedin diye. O paqta için norması var, например, diye 50 kilo paqta yığmalı günlü. Neyim için yol başçının norması yok. Şu işi etmeli, sen yok man şunu işinden çıkmasan berkeyen çalmalı. Neyim için sen ministerleri bassan, yani neylik para horam olsa, sen öz elinden iydiriyen şoları, öz elinden beriyen şolun zat kafanım, şoları aldıracağın, emmedarını ittiriyen, sebebi bağlayan, sen şunu özün öyle. Özüne bağlayıp çıkayan gerekli vaktinde, sen basaryalık, işinde koyuyorsun, düplü kemçilikler için. Neyim için sen üstünden organ yok. Şunu atlar görkez yani. Biliyor musun? Şu maatlıkta edilen atlar ne? Şu milletin urşup görmesi boşluğa düşün. Boşluğa tipikir edeceğim. Pikir edemek 100% anık miniyettir. Yani boşluğa düşün, tövüş ben. Senin ne kadar? Ya halkın ağın yetmeyen halk dine urşmakla mı oluyor? Ya başkalarda ağın yeten ağın. Yani boluksuz atına sataşıp, urşup, tövüşüp, gidivermeliler bunu. Teman yapacak olsan, görmemeyent yapıp oluyor bu teman. Yani milletin ağın yetmeyen şu an mevcut var ya da. O yaşlara bilim verdiren ağ, östüren ağ. Ya ertir gün bu yaşlar sana ziyan getirip bilir diyen. Şuraya kafada yaşayan, kelleyen de şu fikirleri var. Yani men idine yetmesini yiyişkim. Men bilenim bilmesini yiyişkim. Men öz oğluma geçirecek. Oğlum öz oğluna geçirir. Şeyden atadan oğula geçip gider. Ya namusun, şerefin bağı olsa, vicdanın bağı olsa, ata babalarımızı qalada gelleli skobelip prosta qardo bilýän Göktepe'de de kenler gök gözlü. Bilýän musun ne üçin gök gözlü ken? Sebebi Vasya, Vanya bizim qarry enelemidi o mamalamızı zorladı. Düşünýärmi? Şoň üçin qarşı golly. Şolong genetikadan barlak, şolong tohumunu orf hökman bolaýmaly. Hatta think de bolsa da men geň urjak gel. Sen zulüm edýän, bu türkmeni zulüm edýän. Sen öz ýurdunda okuwa göwnüň ýetmän, Angliýada daşar ýurtda okudýan çağaňy türkmeni bolýan, pul möçlerini kesýän. Yani şunça pul berip girmeli okuwa diýipler. Näme üçin sen gapyny açyp bilen? Okan milletim. Ya bir maňa peýdaňyz bolsun, ýurda peýdaňyz bolsun. Bir zat önleriň döredin. Ya türkmeniň hiç ýerde ady ýok. Itim spisagyň ady ýok türkmeniň. Niren görseň, ya gara iş edýän türkmen, ya küntüçilik edýän türkmen, ya alqaş türkmen, ya da işçisi türkmen. Yani bir ýerden gullara gepin tümmek gerek. Niren görseň şolo. Men tonýan yani türkmenli aydın mara buyson yani. Men hiç yerde de buysonamak şonun şu derece getiren üçün. Düşünýärmi? Ya aslında men türkmenli buysonman özü bir tüysü mantyksız var. Sen saylaňak bunu. Sana Hudaý tarapyn din daşky sapatyň, tiň jinsiýetiň Hudaý tarapyn gelýär. Elbette onu özüň ululuny soň belli ýaşaýtan soň istesen jinsyňy çalyş. İstesen dinini çalış, istesen adyny çalış, ýurduny çalış. Bildiren ýöne nesibeňde Türkmenistana dogulmak geldimi? Şu nesibeňde ýazylan. Ya bizde bir ne kino ýazanma. Yani şu kelde şu kafada işleyen adam yok mu? Elbette ba. Senaristler, ya rejissörler, ütköşük näme kelelerini pikir gelen aktaracağım gel ya. Näme üçin östüren Lüboy döwlet alýanlar dünýäniň diktator rejimi yok döwletler alaýynlar. Ya da
Bizim kâlık mevcut almadık devletlerdi. Ya ösen o kino, indüstriye, serial, üstünden gülsün değil mi? Prikol üstünler. Şu tayda sen kimsinin ak, sen kiçilen ak, nabarot, görkede sen ne layal edin, yani senin halkın içinden çıkanın görkede ya. Emma olin sen özün alıp barışın, men halktan üstün, men halktan yokurdu, men ütköşük parodo, sizi ütköşük parodo. Ya sen parodan neyme, kime neyme, sen kim olunu da bir adam ol birinci oşur. Birinci oşur adam ol. Ya da ilk baştan bolup görkölmelisin. Na premier diyeli şuma bir ministerliğin biri çıktı şuma ortala. Na premier X minister diyeli çıktı dani öz sesini gurlayıp başladı. Sen ki mangallap gurlayıp başladı. Da o. İyi ertesi gün şu prezident boldu. Hemen diyecek maalesef diyorum. Şu da uğram gurlayadı. Ennem gurlaya. Yani ona gayratlar çatmaya elinden iyip dur olurlar. Sen şoları imani, beseden, bermeyeni, beseden onun şolar gelip sen ayağından atırışmasa benim adım ite dakkan gönü. Sen itine dakkan öyle adımına. Oları ekleyen bile eşeğim sen. Yani bir minister diyeli belli bir derecede üstümü, yani sana elbette sana yetmeli on bilimi. Koşulurun içinde. Senden tupoy olmalı. Sana yettim şoy gon yöre ya şu minister. İşinne koyuyorun düyüptül kemçilikler için. Bizim yurdumuzda yok man suruttu. Prezidentin üstünde duruyan bir organ bolaymalı yok man suruttu. Yani bu vayenli mi ya da prokuratura yalık bir zatla beydip bir rejim birinin elinden ikinci adam eline geçmesi berde mantık yok. En yurdu prosto çökürden batıryan. Onun bir efirde giren dinle söğüş. Ya Türkmen birbirine sikiştirpiyorsun. Yücel sen vatandan çıkıp aydıp bilen akşolattır. Gayratın satanak mı sen? Men görüyana YouTube'umdan 6-7% Türkmenistan'ın biz VPN görülüyor. Значит sen baş olan içinde Serdar. Sen şolun içinde sen görüyen YouTube kanalları her kim izlerleyen. Men 100% bilen sen 7-24 kitap okumayanın. Sen gelin emmi daha tayıncıklarını getirip beriyerler. Sen gurulmeli adını çel getirip beriyerler. Sen içinde korrektirovka edyen sen может быть olum. Atak bollu sen как nime marionetka kukla olyana bilen. Gurulmeli adını robot yaratıyorsun. Biraz raslabilin ol. Sen bir gelecek yaşlıların prezidenti. Özün yaş olan. Bir savrimeniz ol. Hiç kim sana diyme ya, bu şaltay baltaylaydı. Akurat halkın içinde gir, çık, kafelere gir, restorana gir. Görköz dünya görsün. Buyson oluyor. Emme yerde. Benim buyson çok. Ya otur. Aktıklığına çel otursun. Problem onunla değil. Yani özüne çüllü iyidin ahranalı, ön ahranalı yollar yapıp gidiyen. Значит sen korkan. Halktan korkan. Halka da veri anamın yok sen halkalı. Halk bana bir zat edeymesin ya. O padişah geçse halk kaçtın ya. Onun halktan bir zat isteyen. Ya onun ne edip men özümün Aşkavadın oğlanı. Ne edip men sen tarafından olayım ya. Ne edip bana düşündürüp biliyor musun? Bana yazdı olmadı. Yorumlarda yazdı. Ne edip menini sen kollamalı. Men kollasın öyle. Benim bir özüme her kim bolşalık. Benim bir adam. Her kimin kumiri var değil şeyalıkta. Benim kumirim olmalısın. Bir men kumirim olsun o. Men hövüsünecek ne diyecek? Men prezidentim şeyle. Men buysan nasıl mele? Bir gelip de aynı sizin yurdunda şeyle keni akmaşın
Din akmaşyn mi? Näme gerek o akmaşyn? Ak bolsun, gyzyl bolsun, gara bolsun bir edýän, tapýan bahanalaryňa ýeter ki hökümeti ýa halky gysmak bar maksadyň. Näme gerek şu erdar? Qaqaňa anqasasan. Sen ýöne eliň şeýdende eliňe näme zat gelip dur. Sultan Süleyman Hudogonları şu döwürlerde öz radnoy dogonlaryny öz radnoy dogonlarynyň çağlaryny öldürýän eken tagta geçsek boluplar. Sen ne olur yani problemi yok aro. Yani dogonun hiç kim öldürmek gerek gel. Hemme zat hükümetin pul yerleri elingizde yani pul işine can bolsaň elbette. Näme gerek düşünüp bilemem şu. Bir düşünürsen bir maksadyň maksatnamaňy ýerine deme ýetireň. Ýewropada gidýärler dogonlamy gurlaýarlar. Olarımdan bir men hiç peýda göremem şu çykyp gurlaýanlardan. Newjeli ýene bir OBS ýa-da milli guramlaryň öňüne çykýanda şolam bir ösen TikTok bir görnüşi däme gepim tümmek ýörer. Yani bir TikTokda oturýan bolsak, olar OBS'de oturýar. Yani jala dinleýär bolly. Yani şu öz giyce yatanda kellen rahatma şulat mene şey dip ýaşaýan o keyip edýän şu özüne rahatmy şulat bir jungulda ýa-da bilema tokoyda terbiýe alan näçe haýwanlardan terbiýe alan näçe bir intelligent ýurtlarda okapsyň o Rodgora'y mene bir sivilince bir adam olacak yani savremence olacak yani karşı önkeslerin panyatyasını ayıracak yani yok ayrına yamin tonyano bile şunun söğüş bölünlerine görüplay pros tonyan daşından düşünüp bilendim yani Nimeden o mehvan adamla qowm taplama ve yönüşmat bara şolong efirde fögüş durany wagtdan görüp açaydym da efir. Onnom efirde näme geldi? Uyarı geldi. Tipa ikay ver açaňak diýipler. Açmasaň tipa blog açyk diýipler. Account'um. Şoň üçin açdym da efiri. Ben YouTube'da paylaşarım diýip ertir. No şu araňyzda bağ bolsa, bilýän bağ bolsa, Türkmeniň 5000 ýyllyk taryhyny maňa ýazaýyn da ýorumlarda 5000 ýyllyk taryh. 5000 ýyllyk taryh. Näme bolýar 5000 ýyl Orsun taryhy 980-nji ýylda başlaýar, 980-nji ýylda. O 980-nji ýyl birinki ondan öňe bolýar ýani. Donaşy eri bolup giderler, Türkmençe näme bolýar bilemem. Yani 4000 ýyl münden öň Egiptski piramidalar zatlar bolýar taryhda galyda ýyzlary bar. Türkmeniň näil 5000 ýyldan öň taryhy ýokdumy? Näme üçin Türkmeniň öz dili ýok? Yani dillende ýazma elifbisi harfleri ýok. Näme üçin? Latinle ya Latin Kirille yazdılar. Ne edip bolýar bir tarihte. Mene düşünüp bilemem. Yo men aslında düşünýän onu ýöne maňa düşündiräýin de. Moşty başgaça düşünýän.
siz düşünmeýän bolsaň men size düşündireyim. Bu tarihler ýazylýar. Bir şahsiýetiň eline kitaplar ýazylýar. Beli. Bilader üstünden 100 ýyl soň diýeli. Bir ölüp giderse sen kakan tarihte galýar. Naprimер, bir Gurban Ulu Han diýip naprimер ýa-ni. O şu döwürler şeýler han bolup durat bolup, nesiller şoňa ananýar. Düşünýäň? Şoňa anan ýaşaýarlar. Men oraya bolmaly isleýärmi? Çünkü bir senin kemçiliğine gelsen alıp bassan onu. Aslında kan aýdamaktym men şu zatları ýöne şu maksat dogunjymyz we Rahimov diýär erdat diýär men marada onu näme diýenlerim gyzyklandyran aksa ol просто политически жолта прессан проституткасы. Men şu maksat çağızı gatyga görýärdim men. Hatta görýärdim geçmiş zamanynda inşallah ýene görüşür soňdan. Ölmesem, men ölmesem elbette. Yani şonu aýyrdyňlar, şonu ýygnatdyrdyň şu çağanyla. On götünü duranlarym, koşudurmak üçin götünü duranlarym durup bilmedi çağada. Bilemek bir ýerde, 15 ýyl bir ýerde, 16 ýyl berdiler, opşum 10 ýyl altada, 1 ýyl altada şol oglan, 1 ýyl gözel gülýalyk ýaşlygyndan 1 ýyl gidýär-de boşuna. Yani şu tak gidip çykan adam bir kesel tapar. Ya yine bir zat bir psihikatı bozular iş olmalı. O ne böyle oluyor? Näme üçin Dubay'ın milleti, yerli halkı bay ve ilatany bizinkiden kenler şolonky. Hemen hemen aynıdır da bilemek, deňdir da bizinki bilen bile. Ýöne gowy ýaşaýar şolar. Şolarym diktator. Şolarym atadan ogula geçýän. Tebebi, olar gazy, neviti, ýurdu ösdürmek üçin ýatyrym etdiler ýurdun üçin. Sen bolýan ikinji şäher urjak goýan. Orada ikinji şäher gurýanyny düşünýän men. Boy ösen devletlerde ba ikinji şey ösen devletler üstüne basyan ösen devletlerde. Yani Moskva, Sankt Petersburg, yani Leningrad, Moskva, Washington, New York, Kharkiv, Kiev, Ankara, İstanbul. Boy yurtta ba iki devlet, iki sanak nimesi bolýar. Paýtaxt diýerler. Tenşon etjek bolýar. Onu biz yani menel işini bilýän, maňa görünip dur edýän zatlara. Birden Aşgabalda birden bolan ýagdaýynda upravleniýa arkadaga geçmeli, arkada şähere we şu taýdan upravlaýa edilmeli. Ýöne bir galan şäherleň welaýetlerin polny çökenýär o bilen sistema. Yani salonyň bek bolanda näme sen tekerleň dişik bolsa. Motoryň bir çömedel 03 motoryň gidenek. Ýöne salonyň betdi, söz ýok salonyň. Koja salon, emme adam ba, daşy çüýrük maşin, kuzowy çüýren. Düşünürip bilýänler nägen. Düşünemeýän gerek. Ay Allah'ım. Edelim şükür Allah'ım. Atacan, zapros getiriyor. Atacan görmendim ama aşağı kendileri demek var onlar şun için. Kat görme. Hoş geldin. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam ağam. Tekeye öyle geldi, kovmuşsun. Şükür ağamcan yaşı kovmuyordum. Benim ödün yani tersten gürleyin dedim. Oňurpsun ağamcan tüwremi. Sen çalta uğranyan. Men çalta uğranyan adamlar kovur yani. Yok halipam sensin.
Hı. Sağ ol atam. Sağ ol atam. Ya sen öwedi geldi. Ine meniň ýaşym biraz 50'ye ýakynlaşdy da sen belki meniň bilen deň bolabilirsiň. Men 42 ýaşymdam. 42 ay ýagny deň diýbermeli. Men 48 ýaşymda, 47-48. Ýakyn aramyz. Men sesimi eşdilýärmi öwedi geldi? Am eşdilýär. Ha, Bas. şol az önce tarih hem de Ýewreýler hakynda gurrun etdiňdi. Türkmenistany 85-nji ýylda Ýewreýler tamamen birinji sekretarlar Gapurov hariç. Gapurov da ýani ýarym Ýewreý bilýärmi? Şonuň habaryň barmy? Yok am haberim yok. Bak onda sana bir zat başından sana bir zat düşündüren ýani ýatladyň, düşündüren däl de ýani özüňem bilimim berekalla maşallah bilimiň ýeterlik meniň üstümdedir, pesimde däldirdi. Şol Atabay yok Atabayev'dan sonra 27-nji ýylda ýani Atabayev 27-nji ýylda ýok edildi, dogrymy? Ondan sonra Atabayewiň ýerine gelen kim? Paşkutski. Adı üstünde. Yani Nikolay Paşkutski. 27-nji ýyldan 28-nji ýyla çeldi. Türkmenistanyň birinji sekretary. Ondan sonra onu ýokary götürdüler. Yani Moskwaga götürdüler. Onun yerine kim getirdiler? Ha, şey de var, o Mezlauk da var. O da Ýewreý. Hani şu Atabay'dan sonra Mezlauk geldi. Doğru bağışla. Mezlauk geldi. Hani Ivan Ivanoviç Mezlauk vardır ha. O da Ýewreý. Düşünseniz de burada da dikkat edinler. Sonra 27-nji ýylda kim geldi? Şamrat geldi. Daşoğlu bizim vatan nemämet hemşerimiz Daşoğlu geldi. Onu nämiş etdiler? 29-njy ýylda atuw jedasy berdiler. Öz türkmenimize. Onun yerine kim geldi? Arnoştan. Adyny düşünseniz de Arnoştan. Ýewreý ady. 28-nji ýyldan 30-njy ýyla Arnoştan Türkmenistanyň nämesi bol birinji sekretary boldy. Grigori Arnoştan. 30-njy ýyla çeldi. 30-njy ýyldan sonra kim boldy? Papok. Yakov Papok boldy. 30-njy ýyldan 37-nji ýyla çelip Papok Türkmenistany höküm etdi. Birinji sekretary. O da Ýewreý. 37-nji ýylda o da Moskwa NKVD-niň ornwasary bolup o da ýokary gitdi. 7 ýyllap türkmeni ýok etdi. Papok. Ýewreý. Onun yerine kim geldi? 37-nji ýyldan neme geldi? O kimdi ya şo 37-nji ýylda? Anna Muhammedow geldi. O 3 ayjyk wedipetinde galdy, 3 ayjyk. O da atuw jedatyna gitdi, 3 ayjyk. Ö türkmenimiz 3 ay ýa-da 6 ay işläbilýär otaýda. 37-nji ýyldan sonra 39-njy ýyla çelli kim boldy? Çubin. O da Ýewreý. Çubin biziň ähli Türkmenistanyny kontrol eden Ýewreýler. 39-njy ýylda o da ýokary NKVD-ge gitdi. NKVD-niň Uly Wezipelanyň komissarlar birliginiň komissiýasynyň ornwasary bolup gitdi. 37-nji ýylda ol ýerini kime bakın 37-nji ýylda ol wezipesini kime bırakdy? Iň nejis bir adam bırakdy. Fonin dip Mikhail Fonin. Ýewreýiňem Türk düşmany. 37-nji ýyldan 47-nji ýyla Türkmenistany gyrdy. Ýani gyryp tüketdi. Iň agyr güne saldy. 10 ýyllap şo taýda şo wezipede galdy. Mikhail Fonin bunu Türkmen tarihi unutmaly däl. Türkmenistanyň tarihi men sesimi eşdilýärmi ýoksa ýökezim gepler oturmaýmy? Öwet geldi. Eşdilýär am sesin gatgow eşdilýär. Sen dowam eder am. Şo Fonin.
37-nji ýyldan 47-nji ýyla çeli şo Fonin ýevrey 10 ýyllap bize höküm etdi. İkinci Dünya Savaş yıllarında da Türkmeni gaty. Yani onun berdiği ölüm cezası, onun ol çekilip tarihimizde yakıldı. O zatlar arşivde de yoktur. Tap ölünmezdiler. Oldu Britanya'nın tarih müzeleri onun arşivinde okuyabilirsiniz. Türkmenistan'da olur ahlısı yakıldı. O Fonin'in eden cezaları var ya, o Fonin adı üstünde, Yevrey adı, Fonin. Makarovich Fonin'dir adı. Onu siz gözleyebilirsiniz. Belki nemede vardır. Google'da falan okuyabilirsiniz. Onun Gaty Erwet kitabı da var Fonin'in. Fonin'in kitabını okursanız da Türkmenlere ne hili Erwet cezaları verdiğini onu okuyabilirsiniz. Fonin 47-nji ýylda gitdikden sonra 47-nji ýylda sonra Şaja Batyr geldi. Yani bizim öz Türkmenimiz. Şaja Batyr näme etdiler? Stalin ölmänke Stalin 52-nji ýylda öldü. Emma Şaja Batyr 51-nji ýylda Moskwada ceza verildi. Stalin 53'de öldü, pardon. 51-nji ýylda Şaja Batyra ceza verdi. Agyr ceza. 47-nji ýyldan 51-nji ýylda şo wezipede galdy. Türkmenistanyň birinji sekretary bolarak Şaja Batyr. Türkmen halky üçin gaty göreşen adamdyr. Yani nemäniň Nedirbay Aytakowyň we Gaýsy Atabaýyň öwrenjileriniň biridir. Olaryň ýanynda ýetişen bir oglandyr Şaja Batyr. Yani 4 ýyllap oturdy, emma türkmenler üçin gaty neme, yani näme işler etdi, gaty gowy işler etdi. Emma onuň jezasy da ölüm boldy Şaja Batyr üçin. Sonra Suhan Babaýew geldi, oldu, sonra Türkmene geçti. WDP. Yani bizim esasy nemämidi şol ýevreyler, birinji sekretarlygymyzy, yani şu gyn güllerde ýevreyler Türkmenistanyň başyna bela boldy. Yani diýjek boldum şol sen az önce bir nemetdiň da tarihi bilen barmy? Men özüm tarihçi da özgürde garanlyda özüm nemedi ýatladyň diýdim yani tarihin ortasynda. Sağ ol amcan ýatladyň üçin. Ýevreyleri men millet diýip hasaplamak, bular sebebi bir kitapdan şu okap oturuyorum, men halen bitiremek bir ay bolup barýan. Konspektde okuyanlar o neyse neme diýär, ýevrey diýmek diýär, yani bir gysyk krisa diýen ýalyk bir manysy var diýär, şol ýurdam ýok, adam ýok. Yani Türkmeniň içinde de var ýevrey, Kazakda da var, hem millette de var karoçum. Köp bilmişde gepin tümmek görüyor. Onun şu an Ortada da baylan emmesi ýevrey, gowy ýerlerde oturan ýevrey, öz çağlaryna geçirýän ýevrey. Gitdir hatta diýipdi. Yani şolary bilip diýär, bilip gyrýar gitler şolary. Mussolini, Hitler, Mussolini hem Hitler ikisi var hatta Japonya kılarım. Tedavi bilýän şolary eýlekdigini. 48-nji ýylda näme Palestina berilýär şolary göçme. Ýurdy ýok, lady ýok. Nem biziň şumat men ýaşlara gynanýanlara bir wagtyny boşlada sarpap ne owanly türkmenler diýip ya uje içinde ýadalygy dogry türkmenli. Men mesal üçin Serdar Azmun ma futbolist, Zenit'de oýnaýardy, bilem Aşmat niýede oýnaýardy. Bu ýan begenýän şeýle türkmenler badygyna teräwi näme bolsa türkmen ady belli, türkmen ýaýraýar, türkmen dilini, kulturasyny ýaýraýar dünýä. Bir karşılık ama yani söylüyenler paylaşılıyorlar. Olur yanıklarım ba. Yani emmerde ba. Doğru ama şunu bizim nazarımızı, ünsümüzü başka çekmek bilen yani bizim şahsiyetimizi yetti. Türkmeni küçelttiler. Türkmeni peşelciler, eğdiler, beydiler deyip. Ünsün başka. Ýatlatsana bu Türkiýanyň nemesine giden Türkmenistan vatandaşymyz bardy ya, Stangis. Kimdi onuň ogluny ýaşaýjak? Türkiýanyň hasabyna göreşýän oglan. Bilemek, adyny bilemek ýöne
nemesini gözegmeli şumat aýdan oglanyň. Ýadymdan çykardım adyny. O olimpiski, Европейский çempion boldymy ýa-da olimpisk çempion boldymy? Yok, Ýewropa çempionu boldy. Emma Türkiýanyň adyna Türkmenistan pasportly oğlum. Danyar öýden paňçy Danyar Bardadov diýdi. Wo Danyar. O näme üçin Türkmenistanyň adyna göreşini? Sebebi näme onu? Namus knopka basılam, näme üçin? Naprimjer, şeýle bir nakyl barda. Seni dünya biologik atýatlar seni terbiýeleýän, ösdüren adam sen kakyň bolýar, erkek adam. Şoň üçin bunu ösdüren, terbiýe beren we padjaşka beren döwlet. Düşündüm. Öýde geldi. Düşündüm menim. Aýtdyňa men tamam düşünüpde sen bilen biraz dalga geçermiş gibi sora berdim. Gaty görmedi. Böyle kickbokseri olanmaz näme üçin Türkmenistan hatawyny söwüşip birim arkada diýe. Kickboksör mi? Ýaxşy Muratov diýäň sen? Hawa. Ya görüşçü ol öz üçin görüşçü. Yani men üçin urşana ol. Yani Türkmen bayrağım üçin bir gazanan ganararyny men hasamy esen öz gazanan ya. Habibim şolar ýalyk. Näme Habib Ukrainada söwüş bolýar ya Palestinada söwüş bolýar. Yok, Habib'e geçmeli. Öýde geldi. Habib'e geçmeli. Sen şu wagt namus knopkasyny basdy diýdiň. Böyle kolonumuz üçin hana Türkmenistanyň bazy geçti. Emma böylekinin namus knopkasy ýokmu ka? O kickbokseriň. Onu şu Habibim Ýaxşy Muratowym hiç birim aliýalyk bolup bilmeýär. Yani namus knopkalar ýok. Bular diňe öz bähwid üçin, öz zat üçin diýip bilýärler. Ýeketek men tanaýanym sportsmenim, kak tewüşin boýowy wit sportyny igrawoy derler. Olu Muhammed Ali, yani prezident onu çyk diýip bilen gaýraty çatan. Ya sen Ýaxşy Muratov, sen puluň her boýuna 20.000-30.000 dolar pul alýan. Sen watan söýýän bolsaň biz dwarzda söýýäs. Biz hatta gullugam etdik şu watan üçin. Gulluk, yani gulwalluk şu watan. 2 ýyllap gulwalluk. O sümsünük gezdik. Dişimiň kirini ýipler. Ondan hem gulluk etdik. Kak palojna. Innen ben watan döne boldum. Ola meni arkada serdar diýe. Ya ertesi gün garrarsyň, sakalyňa ak girer. O birin bükülür. Bana güýjüň gaýratyň gider. Ondan näme diýip gurrun berjek çağalaňa. Men ýalyk ters çağaň bolsa. Kaka seneme şeýle keniň o diýse oglun bir ýagtyň diýsen diýme. Mene namys ederdim o şogun bana. Hatta Yok, menin tanadığım öýde geldi. Ýekece Türkmenistanyň çempionu vardır. 3 gözek dünya çempionu Altımurat. Ololun hiç kili vatan, öýde vatan üçin, yani hiç kili Türkmen başda diýmedi, hiç kimem diýmedi, halkym diýip çykan ýekece gahrman vardır. O ýüzünem ýok edildi. Altımurat meniň üçin ýekece Türkmenistanyň soňky döwründe Sowrumeniň Türkmenistanyň ýekece gahrmany Altımuratdyr. sportsmenler içinden men Altımurat'ın bir yerde planlar diýeni eşitmedim. Şu hökümeti golla yani. Sovetski Soýuz üçin söwüşdi, görüşdi, medal gazanyp berdi. Sovetski Soýuzyň kapilkasyna erbetdi. Yani olimpiadada almadylar şonu, şo zatlar üçin, yani gedemlik üçin, yani erkeklik üçin. Yani birinkini götürmedik üçin. Emma tarihte galy ölenni uje sünkü gurak gidenler, sünkü toprak bolup gitdi ýöne biziň kellämizde, aklymyzda, huşumyzda ýaşaýan, näçit baky ýaşaýan, täbiz ölüýünçek olar adamlar. Emma onuň başgalary wa öllü 3 günden soň, 40 günden soň ýatlama adam hiç kim. Yani geçip gitdi. Hatta prezident, birinji prezidentiň hem men ölen günü ýa-da ýas günü pişikadyklandyran. So ba it bolup geçip gitdi. Emma Altımurat ondan kän öňüli hälisini ady ýöreýänler. Hani bu tarih diýil ya. Üýtgedip bolmajak zatlary. Ýöne Altımuratym biziň nesilimiz üçin gahrman. Soňky nesiller Altımuratı tananam. Tanadanyň isläni oklar şonu Altımuratı tarihte adyny goýmadylar. Tanatmak isläni oklar. Baharymyň geldiği ýer şo. Altımurat Türkmenistanyň baýdagy üçin
3 tane altın medal Türkmenistan'a getirdi. Onu yaşlarımız bilen yok. Belki sen bilýärsiň, senin ýaşyň 42-de. Sen Sovet Soýuzynyň iň azyndan 1 ýylyny ýaşap, 2-nji ýylyny ýaşap galan oglanlardyn. Böyle ki altın asryň nesilleri Altınmurat kan tanany. Ayo olur. Olon dilem yok da ama şu matny fille orşany pattyk putty gurlap bilen bir dile öwrenýän şu Türk olar men dilimde gurlasyn ýa. Onna sen Allah'ın şolary diýen olar men dilimde gurlasyn ýa türkmenlere diýen sen onna Allah'ın şolan ulanýan telefonuny ýa-da internetini ýazyň. Olar men internetim, olar men telefonum bolan tünni. Yani Türkmenin şol derece topoylygy da o. Düşünýärmi? Diyecek bayanlardı mı? Gelip de bir diýçil döreden zady ýok Türkmeniň gynansan ýanna şu ötüşi ýok Türkmenle ne bir kitap, ssenari ýa-da kino, dramatik kino, hatta Matrica kinonu bilýärsiň. Şonuň bir filosofiýasy bar da şu Matrica kinonyň, yani bizim hemmemiz bir programma diýen ýalyk manyda da şol rejissörleri bratia diýen Wachowski Jonathan Charles'in sostry Wachowski boldy şolar. Yani hiç kim şolary nemeden ýa Jonathan Charles neme tapawdy ýok bir ssenari ýaz. Çünkü adamlar düýüş görýär, o düýüşinde gören adamym kitaba geçirýärdinim. Kino çıkarýar, hiç kime engel bolan akşama. Ya da daşa iň merkezi Rossiýa Putin'in üstünden, Yeltsin'in üstünden Maksim Galkin ýadyňa düşýän bolsa neme Petrosyan'ın peredaçasyna prikol düşýärdi. Normal şol. Yani aýyp däl şol hatda. Gatoran akdylar. Bizimkilerin üstünden prikolum düşüren yani prikol adam. Ya da diýeli Gurbanoğlu näme üçin Niyaz ba döwri çempion näli kitap ýazan akdy ýa-da şulaýalyk kengde gurlayan akdy. Sebebi adamlaryň kellesinde senin gurlayan sesin galýa. Yani näme gurlayan gyzykly däl. He bu şulaýaly wajy seslen gurlaýar. Şoňa galýa. Bu zatlar kitaplarda ýazylgy KGB'nin politikasyna şoňa öwredilen elbetde ýewreýler aýdyşyň ýalyk okudyp öwredýärler. Täze gelen marionetka. Wagt gelende de kim kraýny ýene Gurbanoğlu kraýny bolar, görersiňiz. Ne Gurbanoğlu şeýit diýip täze gelen X şahsiýet prezident bolany. No, Edil Gurbanoğluň Niyazow ýamanlaýşýarlyk. Aýlar günleri näme üçin sen şo döwür yanvar, fevral aýlar ütgänine näme üçin çykyp aýtmadyň sen şonu? Niyazowyň öňünde. Näme üçin gaýratyň görkezmediň? Bolanak bulat diýip, soň ölenler soň ütgedýän şol atlary. Bu näme görkezýär? Senin gorkaklygyň. Senin zadna fokonyň görkezýär. Yani adam ölenler soň edip bilýär. Seni menana senin guran heykelleriň, salanjaýlaryň, basan pullaryň emmede ýygyna gelir. Ýurduňa zar bolarsyň tek. Toprağın ola. Sen bolmasaňam çağaň çeker ony hökman suratda. Öldürwe barymyza öldüresiň ýok, öldürmäne başarmarsyňam ýaraňam ýetmez. 5 milyonyň içinden iň soň okuny ikişer galyp bir ýeňe atarsyňyz. Barymyza öldüren ýagdaýyňyzda da. Bir sürü däl gepiň tümmek 2-3 tane propagandistler var. Aslannoy nemeleri, şu aktivistleri yamanlayan qalanlary prosto hop-hopda podдержкада qalanlar efire maçanak yani aktivistler yamanlap ýa-da demeden şu belli bir 3-5 tane nemeler şahsiýetler var yamanlayan diň aktivistleri bolly. Diýmek şu 3-5 tane adam sponsor edilýär. Te ağa diýip bilmeýän hakikaty aýryp bilmeýän adam özüni alýar. Men allanok. Yani
Daja özüň amallap bilmeýän iňmerkden kime alajak bolýan, kime bunu şeýdetjek bolýan ýani. Ya Türkmenistanyň içinde diýseň şu sözlerini belki yani 50 geçip biler. Yani daşar yurt özgür devlette yaşayan Türkmen onlara da klimat etmeye ve aktivistlere de diyesin mele millete çağırış etmeyen yani şunu edelim gibi. Türkmen ama dama edik görkezmeli, önüne düşük görkezmeli. Burada etçek olsan. Berdim amtin. Ya çıktın mı? Yok, men bärde şu wagt endiň oturny. Yok, gahrman diýil şu wagt öwede geldi dogunjum. Enjigim bak, bu gahrman diýdiňiz 24-25-nji ýylda Stalin geldi. Nemäniň kommunistleriň başlygyny 53-nji ýyla çeli. Şu taýda ortalykda o da gahramandy. Stalin atamyt. Emma 53-nji ýylda toňra kim boldy? 54-nji ýyla yetdikden soňra Stalin diýilen adamyň adam galmady. Äklidade ýüze çykardylar. Stalin halk düşmany ýylan edildi. Dogrymy? Ozal özi ähli milleti halk düşmany ýylan etdi. 54-nji ýyldan başlap Stalin özüni halk düşmany ýylan etdiler. Öz kommunistleri. Bu beýle adamlar tarihte ady galmajak. Ol tarihte ady galjak. Ýa-ni galyň sahypalarda. Galyň sahypa diýdim erwed adamlar. Böyle gysky nemeli adamlar hani halka zulmeden adamlar elmadamı gara tahtada atları gara tahtada ýazylýar. Bunu ählisi bilsin o bizi tarihe girer şu wagt bizim prezidentimiz belki goýuş etýändir hani arkada diýilen şäheri gurmak bilen. Emma ol gara tahta ady ýerçik. Sen bar bolan şäheriň oňalmandyň bar bolan şäheriňi bejeren ok. Ondan sonra täze bir şähere ihtiýagyň ýok şu wagt Türkmenistanyň. Yani halkyň ihtiýagy bolan ekonomi. Bar bolan şäherleri bejerse, ähli ýollaryny, altyapysyny, ähli bejersen, halk senden minnetdar bolar. Ýöne şu wagt halkyň tepkisini çekdigi biziň prezidentimizden bu näme gerek diýe. Täze şäher näme gerek? Halkyň tepkisi şu. Bar bolan şäherimizi oňorsun, bejersin diýerler. Tiam täze şäher ýa aýtdym, eşdenelsiň. Hem ösen döwletlerde iki tane paýtagy bolýar, goşadyrnyň içinde Istanbul, Ankara, Kiev, Kharkiv, Washington, New York, Leningrad, Moskva. Bulam şonu üstle yani rezerwni bir paýtagy, yani şu bir zat bolan ýagdaýynda ikinji nemeden upravlya ederýärler. We Stalin yitip gitmelisi bu Ýewreýleň edýän oýny bu. Stalin wapşa aslynda näme etdi? Maşinistin, traktoristi alıp oturttu parta, şolar bilim berdi, yani bilimi açtı erkeme, okudun, okan, öwrenin diýdi. Ruhsat berdi. Bular, yani şumatky nesil, tersine diýär, bilim alsa, halk ösýär, halk uje sana atlet berip bilýär, göz ýetimma. Näme Berdi Muhammedow häzir alyp çopan etseň başarmady diýärmi? Elbette başarar. Arkasyny 3-4 tane kamçyň soň bay başarar çopançylygy. Emma çopan alyp häzir ministr etseň başarmaýar işini. Bularam şonu diýär şumat. Yani hiç kim başarmasyn men ýerime geçmän işi ýa-da ministrler alyp basýa, yani belli bir sürede ýa soň soýýa, yani bildiňiz gibi mal bakýarlar, öküzüňi ýa-da ýermal, ownukmal bakıp sonun soya yani bir problemasını çıkarmalı yokman ne işini oyun düýplik hemçilik yani öyle aksız jüýjü özünün içil kontrol yok näme üçin yol başçıların edýän işinin ölçegi yok näme üçin plotnik var diýe digirmençilik var paxta ýygançylyk var ölçegi var işinin normativi var näme üçin şonky yok dar sportsmenlerin hem normativi var KMS master sport aljak bolsa razryadna çel olarda yok sebäbi olaň öz belli bir razryady derejeni we öňkü
Zoroastrizm döwründäki nemeleri, bilimleri oğuldan oğula, nesilden nesile geçişmeni ise, yani elbette buladyň soňu ba. Soňu ba. Ýöne bizi görürsmi soňuny? Ýa-da Severni Koreýa gurup gidersmi? Rossiýa ýykylsa görürsin. Rossiýa ýykylmasa da bilmem dowam edäýmese. Memme batyrlamaz goşadyrnyk içinde diňe sözde battyr. Bir Hudaýdan gorkýan diýenlerim diňe Hudaýdan däl, ölümden hem gorkýan, ajaldan hem gorkýan, hakykaty aýtmakdan hem gorkýan. Begenýän şoňa bilýänimi. Te hakykaty aýdyp bilen adam iň bolmanyny hakykaty aýdardy. Ya birinji prezidentiň öldü gitdi, täze gelen täze prezidenti gollayan adamlar näme diýär? Iň bolmanyny narkotik aýyrdy diýär. Näme öňgürläň akdyň şol atdary? Näme öňgürläň akdy? Mesela diýen, şu ikinci prezident gider, üçüncü adam çıkar. Üçüncü diyeli propagandist. Üçüncü prezident propagandist. Diğer önkü ak maşinleri adetdi. Önkü velayetler falan aktı. Üçüncü prezident velayetli, dördüncü prezident. Dördüncü prezident velayetten maşin salya. O tarafını tapacak bulursunuz. Yani önküyün ervet tarafını taparsınız. Yani devam ediyor. Yani bu aslında prosto manyoverla, skaska erteki. Yani bizim ömrümüz geçik gidiyor. Bir açan yaşamalı. O dünyada mı? O dünyada neyle yaşayacak? Yani bunu şahit ediyen adamlara. Bir de şu dünyada da yaşayacak. Men şu dünyada da yaşayacak ediyen, o dünyada da yaşayacak men. Neyem için men dinim senklen den. Sen zulüm ediyen, adamları öldürüyen, türmeye basyan, korkup, hakikat aydan için ve men hiç kim öldüremek, hakikat aydan seninle dinim bir olup ikimiz bir cennete düşmeli. Neylik ol yani? Men bir daha da düşünemek mi ya da düşündürüp bilyen bağ mı? Bu neylik işleyen bu sistemi? Yani benim Müslüman, olum Müslüman. Ol hatta hacı, men 5 vaktına okamak. Yani Müslüman. Atıcana, neylik fikir ediyen şuna? Neyim için şol adamın dinim bir men? Neyim için şol adam şuraya hareket ediyor? Ay bağış seveli öwede geldi. Men näme diýin? Taňa diýjegim da şutaýdy. Ben ol habarlarda ana videonun öňünde, kameranyň öňünde haja gidip geleniň başga, emma şol bizim prezidentimiz haja gidip geldi-de 5 wagt namaz okuýanyny halkyň ynamy barmy şoňa? Halkyň ynamy barmy şoňa 5 wagt namaz okap towa gelenine? Halkyň ynamy barmy? Haňa ýekece soragym. Ya halkan korkya, yani aslında benim bir korkağım biri, çünkü yüzüm açamak, yani adamda korku duygusu bar adamda, da şu diri adam, yani şu durmuşta kalmak için görkedenak, yüzünü açanaklar, neye gerek? Yüzüm açıp beni padudar koyun bilerek, değil mi bilsin, beni gözleyenler bilsin, şu başka da düşmanlar bana yüzünü yapıp hareket edenler ama yüzünüze gülüyorlar, arkanızdan gülenaklar. Yani ben kovu olsan kovu diyecek. Yani övecek, ne aytsak men prezidentim şeyle var, kovu işleri diye içinde kovu meyilçilatları bağdır elbette yanlış yönü. Aslında kovu deyip övesin belli hemen. Yani deyip bilemek men yüzüme basyalar. Sizin yurdunuzda şeyle demeydi yani ma ak maşinlerle atlar diye. Niye edip? Neyem için çıkan vakti, neyem için gürleyen vakti? O ne et düşündüreceksin şöyle adamlara? Ne Avrupa'nın adamlarına? Yok, öyle değil. Oncuğum, sen benim sorumu yanlış düşündün. Şu vat haza gidip geldi. İkisi de yani hem Gurbanguly arkadağımız hem böyle ki arkadağlı serdarımız. İkisi de neme gidip geldi. Hani Mekke Medine'ye gidip geldiler. Tov ettiler. Ama tovdan sonra bu 5 saat namaz diyen senin pardın mıdır? Bu 5 saat namazına halkın güvencesi var mı? Benim sorum şopsu sana.
din uğruna menden sorum pardon bam yok ben bilemem halk näme düşünýän. Menden sorasaň elbetde yok. O pardon ýerine ýetirýän däldir. Boldy. Senin eşdigim bir şo soragym bardy. Ýani Mekke Medine'de tawbadan sonra adam tawba geldikden sonra namaza başlar. Ýani haja gidip geldikden sonra 5 saat namaza başlar. Ýani onuň pardy şodur. Tawba gelmek, 5 saat namaza gelmek. Bizim ana iki tane prezidentimiz haýsy prezident boldugyny men bilemok. Bir o çykýar bu tarafa, bu çykýar, bu Serdar bir tarapdan çykyp otyr şu wagt. Gurbanuly o arkadağımız bir tarapdan çykyp otyr. Haýsynyň prezident biziňem nämämiz şaşdy ýani kellämiz şaşdy. Kime inanmaly? Ya bulardan ýa aýtdym sana. Ne oğlum Müslüman, benim Müslüman, dinim daýry. Men Aşgabatda şeýle dostum vardy da. Haja gidip gelin. Namaz zat aýdyşyň ýaly. Göni oturýan, bilýän de özüňje. Onuň plan edýän. Näet ütgediň aýdýanlar o. Pardymyz zat özüňe onuň içinde baş şo goňjal aýdýar. Bilýän. Şonu şolatlar aýdyp bilýärler däre. Men hayran şu dini var, prosta pırlayalar, eden ne diýerler. Şoň üçin kendi din temalara giremek. Yok, din öwede geldi. Dogunjum, din bilen tarih, yani din dörenden bäri tarih döredi, doğrumu? Tarihin bir milyar ýyllar öňjesi bardy, din bilen tarih garşy-garşy. Aslında dörenden bäri garşy-garşy. Din adamları öz tarapyny tutýar, tarih adamları öz tarapyny tutýar. Meniň diýjek boldugym, ýani diýmek isledigim şu. Sen haja gitdiň, tawba geldin. Tawbadan soňra bir iň adından halkyňa hani hajdan görensiňe tawba geldin. Tawbadan soňra halkyňa gowsar etmek. Sen halkyň üstünde iň üstündäki wezipesini eýelä oturan adam. Ýani halif hökümdi. Halif diýmek bu musulmanlar ana padşah hökümünde halif. Ozalyklar şu tarihçiler, dinçiler ýalňyz garşy çykybilirler. Ýani halif diýmek sen iň üstü diýmek, halka sereden adam diýmek halif diýmek. Halif bolup özüň halife gitdiň şu wagt. Halif boldun. Ýöne de sen halkyňy az hor saklap, böyle bir günä täzeden günä gazanmak bunuň iki gaty dälmidir? Öwede geldi. İki gaty dälmidir? Bilemem, gatyny ikiden köpräň bolmagy ahmal. Aýdana din temalara kendi düşünmem soň, ýa-ni parzat diýen onu bilemem, men dogrusyny aýtsam. Öňe sen elbetde ýalan sözläsiň ýok. Şoň üçin sen aýdanyňa goşulýanam. Yok, öwede geldi. Doğru, meniň ýalan zatym nemese däldi, ýani men azadygym halkym, Türkmenistanyň öz halkymydyr. Sen nireli bolsaň şo ýerli bol, men Türkmenistanyň watandaşy. Meniň azadygym öz halkymydyr. Ýani gaty berbat durumdalar. Ýani şu wagt biziň ýaýnymyzda eşdän ana Türkmenistanyň organy işgaleram bar boldy. Bardyr belki de, ertirün sen YouTube'a yüklersin, belki o yerlerden eşder. Men organy işgallerinden Türkmenistanyň ýokary wezipeli adamlarynyň etjegim haýyşdym bardy. Gayrat ediňler, bu halkymyzy öz asoduruny beriňler, özüňize merti bir gün öz halky olarsyňyz. Wezipeňizden aýrdykdan soň eňinizdäki pagon hiç ýere götürmez sizi. Pagonsyz sizem halksyňyz, sizem grajdansyňyz. Pagonuňyz ol ömür boý pagon sürgülmersiňiz. Dogry aýdýan. Özler görmem nurle onu. Yol eginleşlerini düşünsene, ikimiz bir ýerde işleýär, bir kabinet ministerlikde. Yani sen gittin, men bilýän sen näme üçin gideni. Yani sen alýan.
Yani kimide 12 kabin olsa 12 semal ya birin götünün bokunu bilýärler. Yürüyse iyidir ya içir ya. Yani kaydışmaları bak ya da. O wagt gelen aýyr ya yürüdüýär. Ştoby konkurent bolmasyn şu ogluma. Öňkü döwür panýaçalan ýörejek bolýar bu bilýärmi? O da çok ýan döwürdäki adamlar ýalat bilen. Yani o ýalat bolmaýar. Doğanjym ştada birisi maňa ýazypdyr da sen prezidentin haşa gidip geldiği üçin, towba etdiği üçin düşünjäň bar bolsa sen tupoýsyň diýdi. Men öyle diýemok. Men öyle bolar diýip tama etdim. Meniň tamam öyle. Haşa gidip towba geldikden sonra meniň tupoýlygym böyle kim ol näme galypdyr? Sen özüňe galypdyr da doğanjym. Ýöne haşa gidip towba etdikden sonra bir halka teretmeli diýen zat bardyr. Yani sen towba üçin gitdiň. Elhamdülillah musulman diýip gitdiň. Yo bular tupoy diýmek sözüne gaty görüpdürmü? Meňe firma gelýän köpüsi bir sözde zat ýerinde kendi söwüş göwüne degmediler hiç kim. Näme bu diýjek bolan zady haza gidip gelip seretmeli diýen zatdan deň olanak diýjek bolýar-da Melike. Yani o diň öz çünkü diýär öz pardyny ýerine ýetirmek üçin yani musulman tarapyndan yani haza gidip gelmeli diýär. Şon diýjek bolýam hadi pikir edýän men. Emma ol ýurdun ýol başçysy, o tarapdan da düşünsin şu doğanjymy. Ol ýurdun ýol başçysy, ol ýurd üçin towba gidip geldi. Ýurdun puluny ulandy, ýurdun uçoruny ulandy. Ýurdun äkli imkany ulandy. O tarapdan bir düşünün halkymyz. Äkli watandaşlarymyz. O ýurdun äkli imkany ulanýar. Biziň pulumyzy. Olaýdan dogrusu bar, ýalňyş diýip biljek gel. Sen puluňa gidip gelýär. Sen diýäňi sen käde men käde elbetde. Tak što bilemakda ýokary gelip aýdaýmasa ýanky user Melike. Näme diýjek bolly? Düşünjäň bar bolsa näme yani uşman akkuratınca düşünüp bilsen Melike gel ýokary. Zapros surat alaýyn. Atajan ağa töleme gowy düşünür ya. Dünya garaýşy giň belli. Melike'm diýen atlaryny görýärmi? Şol sof güçüň diýär gaty dogry diýär Melike'de. Yani pantyda näme üçin men gollaýan şo Melike'ň aýdan adyny bir Aşgabatda wagtymyz Jumga giderdik. Bilýärmi? 5-nji gün. Jumga giderdik oglanlar bilen. Mescidin öňünde ýygyny maşina goýmana ýer ýok. Yani 1 kilometr bärsine goýup ýörek gitmeli ýa-da ýyrrak bar goýmaly maşinany. Erkim şonu diňleýär, Jumgadan çykýar. Aýny kelläňde pikir bar da şu erwesat etmeliler ýok. Akşam, yani şo günüň akşamy oglanlar betçilige diýerler gepiň tümmek gerek grubu diýende de men argaçama diýär. Yani o doğanjym metçilige gidip geldiler o. Beýtmeli bu tüsüni to diýmäýdiň men. Sen şolary akyllymaýdy biz de günäý işedem da diýär, argaçama oğurluğa demek diye tipi her bir musulmana 12 sana her bir süngüne 12 sana heleyi bolya da palojna da tip yani dine mi özüne tarap öwrýärler däre dost olanlar şöyle atlarım bolluk gördüm evet Ya öýdür doğanjym bak bu Mekke Medine ziýaratyň her insanyň özüne kabuldur. Yani nähil kabuldur? Öz rasgodyň bilen özüňe gitmelidir. Yani döwletiň rasgodyna. Şutaýda Türkiýanyň prezidenti ýa-da beýlekler
Recep Tayyip Erdoğan öz rasgodyny meclisten geçirýändir. Mekke Medine gitdiğinde. Bunu tutuş unutalara milýändir. Yani böyle urdatda döwletiň rasgodyny sen öz ulanamarsın, hakyň ýok. Emma bizde onun hatawyny beren adam da ýok. Kim berip otur şu wagt? Biziň öz rasgodyma gitdimi? Halkyň rasgodyna gitdimi? Belli däl. Yani halkyň yani hiç kim bilgisi ýok. Şonu bilgilendirsin yani meniň haýyşdym döwletden yani hökümetden. Bilgisini bersin, öz puluna gitti. Ya da goňşusynyň puluna gitti, ya da karz alyp gitdi. O öyle kabul olur. Yani dinde öyledir. Meniň bildigim din öyledir. Yani gidip de sen döwletiň hasagyny, hökümetin hasagyny, halkyň hasagyna sen ulanamarsın ol onuň samalyotyny, onuň vertelyotyny. O sen döwletiň ol halkyň pulu. Senin giň gurun edýän hasat geçecek bolsa şu güne çelli galypdyrym hasabatyň. On hasat berjek zady gatken. Bu dünýede bermese de öbür dünýäde hasabyny berer Lokman suratda. Ýöne men pikirimçe dollaryň arky ýüzünde bar, piramidaň üstünde masonyň gözüle bilýärmi? Piramidaň iň üstünde şol masonlara hyzmat edýän yani bu din zatlara prikrytsiýalar yapylar prosto. Mene Putinim şo ýalykda gidip gelýär. Meçitlerine şu an çerkiflerine gidip gelýär ya da Ramzan Kadyrov Ahmat Silaty gıygarya. Näme şolar diktator diýenmi? Şolar öz halkyna zulüm eden hakmy edýär. Näme üçin şolar dini öňüne tutýar, şit ýarar, ulanýarlar. Men şoňa hiç kelläme syganak şulatdyr. Putinä bir doganyň öýüne şozdyň, çağlaryny öldürdiň. O iki tarapdan öldü 100.000 sanyk. İki tarapdan ýerlere hersine 50.000 ölsün sallar. 50.000 erkek oglan öldü, erkek adam. 20 ýaşdan 40 ýaş, 50 ýaşa çenli. Yani menden wagtyndaky oglanlar öldü. Şolaryň çağlary, hereýleri galy boş galy. Nälik bolýar bu zatlar? Men düşünüp bilemem. Sana bir zat çygaýdyn. Öz tejribem, öz bilgim yani meniň öz düşünjem. Çeçen milletiniň ana 92-de başlan söwüş 2009-da bitdi yani 2009-da. Ara söwüşler boldy. O ýerden hakyky çeçen gany galmady o taýda öwede geldi. Sen düşün, hakyky çeçen gany galmady. Hakyky çeçen ganlary gitdi yani ýurdu terk etdiler. Biziň nädip ýurdu terk etdik biz? Daşara çykdyk. Nädip çykardy Rus bizi? O da öyle yaptı. Yani hakyky çeçen gany az galdy içeride. Yani %10, 20, 30 galandyr. %50 çeçen gany ýokdur şu an Çeçenistanda. Ol 92-nji ýyldan öň Çeçenistanyň nimetine baksana ilahsanyň gaty kendi çeçen. Nüfusy çeçen olan. Yani hakyky çeçen olan. Şu wagt Wikipedia'dan baksana öwede geldi. Gaty çeçenler azaldy yani. Ýok boldy, ýok etdi Ruslar onu. O ýüzden ol akmesiyle diýmek zorunda o taýda köküni çeçen galmady ki. Ya önemli değil ya. Çeçen bolsun ya başka millet bolsun men diýjek boýnaladım. Şu diktatorlar öz halkyna zulüm yani. Da elbette gaçarlar yani Dadaýew'dimi nemi öldürürler bomba ýarylyp masinle. Jahor Didaýew. Jahar Dadaýew. Edip şu näçe öldürjek bolýar şolady. Yani şolar neme Orf hökümetini cihat ıglan ettiler. Yani biziň ýurdumyzda topulma, biz bir özgür bir ýurt boljak diýdi. Nämet öldürdiler. Aldanym bir marionetkany goýdular. Bir ene doňuzy. Boldy. Hatta kakasam şoň Orsiýede garşy Ahmat Kadyrov. Aslan. Ahmat Silaty gıyaryalar, Ahmat Kadyrov.
Onun asıl adı Aslan onun. Ya Arslan mı bilemem da opşum. O yok, sonra Ahmet dip çevirdiler. Ahmet hani Peygamberimizin yakın nemesi olan son, sağ kolu olan son Ahmet Aslan Dudayev de sonra Ahmet'e öwürdü adını. Näme üçin öwürdü biliyor musun? Ol Ruslar Çeçen bolup sonra Rusların tarafına geçtikten sonra. Bolup bileram doğrudur. Etil adynyň taryhyny okamadym. Öňe pöz diýjek bolsadım. Şu mertlerini öldürdüler, gırdılar. Çeçenlerin menniýän oglanlaryny urşa gitdiler. Bir näme terörist ýylan etdiler. Opşum gırdylar da galanlaram gaçdy gitdi. O integam näme bir aktivist bar, şolaň adany aýtsana, sakallyjy YouTube kanalymma çykyş edýär. Ha. Ova. Onu dinleyen men onu takip etmedi. Neme Maharttan mı? Neyse sonuçta o gödöňeli de şolaň el akurat zat gurlayan el hem zatdan açyklap berýär. Ýöne daşary ýurtdy, gynasakda girip bilenak öz ýurduna. Bilinkem şey diýdi. Bilinkem şol etsek bolýar. Yani çünkü nimesi var, ahranası var. Yani ertir şu an Türkmenistan'ın bir zat tursa Putin'e diýär, Putin'em şol güjüklere uğradı diýär Türkmenistan hökümäni suratdy. Ýatyryň şu bastanýany iple. Şoň üçin Bugünkü öwet geldi. Bugünkü nemäni gördüňmi? Telegramda. Prigozhin Filistin'de. Gördüňmi sen? ýa Görsene sakallı. Telegramdan gör sakallı halyny. Prigozhin öldü diýdiler. Ol neme paraly askerlerle ýam şeyde o. İsrail'e karşı söwüşip ber. be. Ýa görmedim am. Instagram'yny ýersinden görýän Telegram'y. Telegramda şey vardı. O näme kanaly var. Artı 18 kanaly var. Näme diýerler şoňa? Doňuzyň suraty durandyr o kanalda. Ya nemeden çıkarla YouTube'dan çıkar neyse boş veram diýeri bolsa. Yok. Ýöne diýer. Gazyda söwüşip ber ha o prograzny. Uje otaya gidipdir ha. Diýerlerine ýöne mene ananamak samalodun ýardylar gerek gelle Putin ol. Putin al. Sen inandyňmy? Öwede geldi soňa inanýanmy? Men özüm waýanly adam bolup inanamok. Ol ýürüýte taýarlanan spektakl. Onu zaten Ortodoğa onun goşullary zaten ol ölmeden Ortodoğa gitmişdi o goşullary. Men bir zady geň alýan näme üçin näprim ölen bolsa, ölen ýuplanýan men näme üçin bir samalotda bar ýolbaşçylar birden minýär. Yani özüm bolsam minjek gel şuma. Şoda Sen gal men gideň, men ölsem sen dowam et. Ya da sen ölseň men dowam ederim tamam. Şola ya şu pikirde bolmaly. Ýöne bar bir samalotda menip ölmeli. Ýaman yok, şu Telegramda näme diýip çykdy bilýärmi? Näme diýip çykdy? Şol İsrail'in kara harakaty başlajagyny uje bir hepde 10 gün boldy, dogrymy? Näme üçin başlap bilenok? Prigozhin uje goýardy. Prigozhin öz ýewreýe ýa-ni. Yok, ol nämen hatawyna söwüşýär, hani pul alyp Russiýadan. Gazanyň hatawyna söwüşýär. Prigozhin kim pul berse şo tarapa söwüşip berin, ol paraly. Görmediňmi? Bu onuň öýünden çykan pasportlary görmediňmi? 22 san pasport çykdy ýa onuň öýünden. O pasportlary, pullary, 100.000 bitcoin nidiler. 100.000 gäş 10.000 bitcoin bolsa dünýäň pulu bolýar. 22 san pasport diýmek näme diýmek? Okay. Ya nimede näme şoňa Lukashenko men götünde durýan, o näme bolsa diýip. Lukashenko da bir diktator da. Yok, o tarapdan hani dünýäniň gözüne çöp atmak zany öwede geldi. Doğunjum unan aýmaňa dünýäniň gözüne çöp atdy Putin bilen ikisi dünýäniň gözüne çöp atdyr. Ay tamam maňa geçdi. Meniň elimde. Onuň elinde däl uje Ortodoğa kaýdyryldy onuň paraly askerleri.
Ey be, şu Putin näme maksat ýerleýär? Yeri ýokmy? Ýa-da baýlyklary ýokmy, ýetersizmi? Näme gerek şu Ukrainada uruş? Yok, Goňşyň sana geldi bir diýär. öwedil sana bir zatçyk biram sır bereýin. Bul Putin bilen Netanyahu'nun bir alyp bermedigi ýok. Dogrymy? İkisi kanki, ýani. O da kanki, bu da kanki. Emma ortasynda näme bar, bilýärmi? Bular aşul Hamas şutaýyk İsrail'e füze atmadyk bolsa şu wagt Netanyahu'nun istifa edip gitmeldi. Halk köçelerden giden nokta, çekilen nokta. Bunun bir politik tarapy var. Öwede geldi. Politik tarapyna dikkat et. Netanyahu'nun istifa diyen köçelerde şu neçeli. Ta Hamas'ın saldırısına neçeli Netanyahu'nun islan nokta halk. İsrail'de. Emma şu wagt Netanyahu näme oldu? Halkın gahrymany oldu. Kimin üstülen? Putin'in üstülen. Kimin üstülen? Prigozhin'in üstülen. Hamas'ın üstülen. Äklisi de paraly köpek. Äklisi de paraly köpek. Russiýanyň amajyny işine geldi bul. Ýewropadaky uruşy unutmak, halkyň kellesinden Ýewropadaky uruşy silmek, Ortadoga kaýdyrmak. Ertesen bir gün gör, täzirleçeli Russiýanyň ele toprağını ele geçirdiği yer Ukrayna'da. Sen gör onu. Näçtan toprak ele geçirir. Tutuş Baty'nın dikkatini o tarafa soğudu. Doğrudur am. Kendi geopolitikadan başım çıkanak. Aslında napçı politikadan başım çıkanak yani. O siz ýalak dogonnamyň badyna şükür edýän, o gerçemenden bir gonça öwrenýäs bir zatlar. İyi ki varsın abi. Başka gelecek bolýanlar dogonlar gelecek goýjak ýok bolsa efir ýapaýjak men kyn görmeseň. Atacan näme diýän? Meniň diýjek dadym ýok, soraň wa bolsa soraňa jogap beren öwede geldi dogonjum. Yok am sorum yok estağfurullah. Gelen üçin sağ ol taňral kysynam eliň gözüň dert görmesin. O YouTube'da paylaşan gelersin YouTube'da görürsün sesini eşitersin o. Ay ýok, meniň sesim ozalam bardy. Ozalam bakylan seniň efiriňe ozalam gatyldım men. Ýok men halka ýa-da prezidente beýle zadym iş gelnemem ýok. Ýöne men garşylygym barmy? Garşylygym bar. Meniň aýtmak konstitusiýa boýunça aýtma hakym barmy? Aýtma hakym bar. Men söýgem ýokmy? Söýgem. Ondan soňra men kime gerek men? Ay sağ olam. Glamly şu hakyny bilýän bolsaň her kim şu sen ýaly gelip aýtsa, o öz pikirini aýtsa, men söýgeme şahsiýetine ýetme, öz konstitusiýa hukuklaryny ulanyp aýt. Ýüzüň açma, ýüzüň görkezme aýt. Her kim aýtsyn. Iň bolmanda men bileýin sany näçe bir köpçülikmi, azçylykmy? Aslında köpçülik bir. Ýöne köpse gorkýar. Men adamdan açylýar elbetde. We men gözüm açylýar. Men pikir edýärdim türkmeniň köpse tupoý diýip pikir edýärdim ýöne sen ýaly dogonnamyz gelip aşagtyn Melika ýazýarlar diýär. Begenýän, tupoý däl eken o diýen. Men tupoý ekenim diýen. İyi ki varsın sağ ol. Yok estağfurullah o bizdendir yani senin yani yiğitlenmeden orta çıkması şular yani efir açması men ozaldan ahiret yani Nur Muhammed Annayev böyle kuralları da katıp kendinledim. Her kim öz pikirini aýtmagy haklydyr yani öz hakyndyr yani söýülmedikçe berde küfür müfür yok. Her kim öz pikirini kellesine geldiğin hakyny gözläp aýtman haky bardyr türkmen halkynyň hem bolsa. Nirde kim bolsa hatta türmede bolsa maňa bir sançyk sörejik berä diýmän hakyň bardyr. Türmede bolsa emma seniň ol seniň hakyň. Hakiki. Doğru aýdýan. Bolýa dogonnam giýjäň rahat bolsun Allah ýaryňy. Atazana habarlaşarsam efir açsam gelip dur hukman. Bor öwede geldinim. Sağ olam. Hayırlı efirler, sana hayırlı üstünlükler efir. Sağ olam, sağ ol, sağ ol.